We sen hesap et şu sahabe-i kiram şo näme Hudaýdan gorkýarlarmyş. Gör şohy gürrüňde. Şolar radiyallahu anhum diýipdir Hudaý Taala. Razy boldy Allah Taala şolardan diýýär. Onu da şolar gorkýarlar. We Hazreti Abdullah ibn Ömer ýaň görýäňmi doga etdi. Allahumma inni es'elukel jenne. Hindi jennet diläp diýýär. Allah men şondan razy diýipdir, onda men ýene jennet dileýän diýýär. Näme şeýle şo? Şon şonuň tefekkürinde bir zat bar. Şo wede men ahun agadan razy, bu da menden razy şu wagt. Emma men soram ahun aga görse, o bi wam alyp ber, palan etip ber. Narda bolarmy ýa bolmaz? Narda bolýar. Sen şo bir dostumda sen razy? Soram ýok ýok zatlar etýär, iýet çeksen, o da ugur çaşdy da diýýän. Ola da Hudaý Tagalaň razy diýeni şu bolmuş. Çünki aga Allah şo bizden razy, geljekde biz öwrülsek, we in uttum udna diýýär Allah. Eger siz öwrülseňiz biz de öwrüleris diýipdir Hudaý. Şola şu meseleni şol üçindirler. Şu taýdan gaýgysy bolupdyr. Biz näme üçindir? La ilahe illallah biz diýgili. Muhammed Resulullah diýgili. Bir güne cennete girer. Jynazamyza sok 9 däne sepe durýarlar. Am 2 däne agaçda tikýärler gapdalynda bilýäňmi? Ta gurýança gabrydapda o da ýok. Kürek doga da goýýarlar içinde. Am aňyrdan soramana gelse şuň özi kafi. Yzyndan sadaka da berýärler. Hawa berekella. Ýagşy kişi diýip aýtdyrlar bilýäňmi bollasam. Abdullah ibn Ubey bizi öyle şu zadyny hoş edipdirler. O hoş bolmaly her o jaýy bar da sen. Tewse sen Allah razylyk boldy. Abdullah ibn Ubey munafyk, ady musulman. La ilahe illallah diýe Muhammed Resulullah diýe. Peygamber sallallahu aleyhi jeňe gaýtýar. Ogly adam, oglunyň ady Abdullah, muhlis sahaba meşrik. Om ölmeli bolanda Peygamber Hudaý sana habar berilýär. Git diýär, habar berýär. Bar aýdyň diýär, Muhammed gelsin diýär. Aleyhissalatu vesselam. Om Peygamber ýanyna gelýär. O şeýle şeýle diýär, men ölsem diýär. Sen hulasa sen özüň diýär, men şu barymda tetfin et, tekfin et, jynaza namaz özüň oky. Ha, bolýar. O hem Peygamber şoň gosul berip, dad edip, hemme zany goşulyşyp, Soňra öz mübarek donuny şoň kefen edip, ha, mübarek tüýkürini agzyndan şoň agzyna degirip, o soň bolsa jynaza okyp, Allah Taala näme diýýär? Wa la taqum ala kabrihi. Hakyň ýok diýe sen diýe şunda gabrystana şoň zyýaratyna barmaklyk. Wa la tusalli ala ahadin minhum mata abada diýipdir. Ebetden ebet şul adamlaryň birine namaz okaýarmy diýipdir. Häki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýen Allah naza edipdir, pygamber naza edipdir-de. Sen indi pygamber Hudaý saňa salawat, aleyhissalatu vesselam saňa jynaza namaz okaýan men, saňa peýda ýok. Sen indi hoş bol, maňa ýagşy adam diýerler diýdi. Men bi namaz geçip dur ýöne, bi zekat geçip dur ýöne, bi üşür geçip dur ýöne, bet hejap geçip dur ýöne, bi hejap geçip dur ýöne, hi, hem saýa ezet berip beren geçipdir. Halkyň haky iýip beren geçipdir, onuň munuň malahym gewünine degip beren geçipdir. Sen indi pygamber dege saňa namaz okaýasyn saňa. Bak diýden ýüreň Hudaý bilen ne? Bize şu zatlar bilen biz biz özümiz allanygyl daýy biz musulman ahyma bir güne jennete gireris. Belkem Allah giredik. Ýöne şu Hudaý Taala Kuranda munafyklary cehennemde iň etek dereje okajak diýipdir. Ýöne ýehudilerden etek, mesihilerden etek, mejusilerden etek. Ha. Ateşperestlerden de, ondan sonra materialistlerden etek. Botperestlerden etek. Hemmeden kafirlerden etek. Kim? Häki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen ýöne islama görä-de. O zaman şu taýda musulman dogan şu ulakan kast edendigimiz näme bolmaly? Allah Taalanyň razylygy bolmaly. Eger Allah razy bolsa, onda ulakan zat, ýogsam iş kyn ýatyr musulman dogan.